Türkmenistana un payoğun meçberi azaldyldy. Türkmenistanyň regionlaryna döwleti degişli dukanlarda ilata ýeňillikli bahadan satylýan unyň meçberi ýene-de azaldyldy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy bu maglumat boýunça Lewap, Daşowut we Mary vilayetlerindäki ýagdaýlary anyklady. Onuň 27-nji noýabrda beren maglumatyna görä, mundan ozal döwlet tarapyndan ilata satylan un her adam başyna 4-5 kilogramy deň bolan bolsa, inni şol her adam başyna däldi, her hojalyk başyna satylyp başlandy. Mysal üçin Gwodag Boldumsad Ruhvelent etraplaryndan maňa aýtmaklaryna görä, owa ýerlerine ýerleşýän azy harytlary satylýan döwlet dukanlaryna sanawlar inni adam sanyna görä däldi hojalyk başyna düzülýär. Her hojalyk başyna olaryň adam sanyna görä 8-12 kilogram aralygyny ýeňillikli bahadan un satylýar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň döwleti degişli dukanlarda satylýan ýerli unyň 1 kilogramynyň döwlet tarapyndan keskitlenen bahasy 2 manatlygyna saklanyp galýar. Lewaply we marly ýaşaýjylaryň maňa aýtmaklaryna görä olorda da ýagdaý şeýle. Ýöne olorda her maşgala başyna 10 kilogram un berilýär diýip ol sözüne goşdy. Mundan ozal 15-nji noýabrda Azatlyk radiosynyň Günnäger Türkmenistanyň habarçysy Türkmenawat şäherinde döwlet dukanlarynyň un satyn aljak adamlardan öý dolandyryş edarasynyň güwahatyny talap edýänligini habar beripdi. Türkmenistanyň öý dolandyryş edarasyndan berilýän raýatyň ýaşaýan ýeri baradaky güwahatlarda degişli öýde näçe adamyň we kimleriň ýaşaýanlygy görkezilýär. Döwlet dukanynyň öňünde nowata garaşýan her bir adama 4,5 kilogram un satylýar. Dukanlara her gün 50-100 halta aralygyny un getirilýär. Ýöne onuň nowatyna garaşýan adamlaryň sany azyndan 100 adam bolýar. Her dukanyň öňünde ýagdaý şeýle diýip Azatlygyň Türkmenawatlyk habarçysy şonu maglumat beripdi. 19-njy noýabrda Azatlygyň ýurt içindäki beýleki bir habarçysy hem Lewap, Mary we Daşowut vilayetlerinde döwleti degişli azyk dukanlarynyň öňünde döreýän un çörek nowatlaryny tasdiklady. 21-nji noýabrda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Balkan vilayatynyň Serdar şäheriniň bir ýaşaýjysynyň sözlerine salgynyp döwlet tarapyndan ilata satylýan ýeňillikli unyň mundan beýlek her maşgala başyna 10 kilogram meçberine satylýanlygyny habar berdi. Onuň sözlerine görä döwlet dukanlaryndan resmi bahadan un satyn alýan serdarlylardan pasportlaryny we çağalarynyň dogluş hakyndaky şahadatnamalaryny görkezmek talap edilip başlandy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 12-nji noýabrda paýtagtda çöregiň hususy töwdanyň kotlarynyň bahasynyň 5 esse gymmatlandygyny habar berdi. Azatlyk radiosy ýurtda dowam edýän un çörek we beýleki käbir ýymy tönümleriniň regionlardaky gytçylygy barada ýergiderli maglumat berip gelýär. Oktýabryň başyna Azatlyk radiosyna Daşowutdan gelip goşan videoda un satylýan döwlet dukanynyň öňünden owata garaşýan ýüzlerçe adam görkezildi. Ýurt içindäki habarçymyz degişli video boýunça kanun goraýjy edaralardaky ynamdar çeşmelerine salgylanyp, 19-njy noýabrda ýetiren goşmaça maglumatyny videonyň Azatlykda çap edilmeginden soň onuň awtoryny anyklamak üçin häkimetleriň 300-den gowrak adamy soraga çekendigini ma'lum etdi. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri 18-nji noýabrda çap eden maglumatyny Daşowut vilayatynyň Görogly etrafynda ýerleşýän bir dukanyň öňünde dören un çörek nowatyny 2000 golaý adamyň ýazylanlygyny habar berdi. Neşriň maglumatlaryna görä häkimetler nowatlaryň suraty düşürilmeginden ýa-da olaryň video ýazga alynmagyndan howatyr edip özleriniň döňük atlandyrýan adamlarynyň ugruna çykýarlar. Döwlet emeldarlary we hökümet resmileri un çöregiň ýurtdaky gytçylygyny tasdiklamaýar.